Salam hormatly adamlar. Olya Çarı'ya hoş geldiniz. Salam, kadirli vatandaşlar, salam yakılan izleyiciler. Salam kemine, senem hoş gördük. Oo, hoş bulduk. Çarı'ya. Bugün Olya Çarı'ya bilen Rus nemes barada gurgun ders. Kan uzun değil, kıyıska çıkış ederiz. Aa, Bugünkü temamız Rusya'nın nemesi, häsiýetleri ve berenziyanları, yani Rusya'nın imperya düşüncesi barada son. Ben şu gün ya da ertir YouTube'da post nemesinde paylaşarım. İki tane kitap paylaşmakçı. Hormatly adamlar. Neme var arada? E, 19. asırda Rus imperiyasının şu wagtky padşalygynyň Türkmenler var arada e, yazan maglumatlar, yani Türkmenlere neme diýerler? Spatlandyrýan diýerler şu Türkmenlere düşünjek bolýarlar. İki tane kitap var. Rus dilinde, özem köne Rus dilinde. Ben düşünmez ýaldan menden tek dolu okamadım. Okanlar gurur verdi. Kitaplar mende de var. Mumu demesini bilýän ýöne. İçinde gyzykly zatlaryň bardygyny aýtdylar. Şonu men paylaşmakçı. İki tane kitaptır, ýylyşlar. Şu taýlarda görseňiz hasam düşünersiniz. Yani bu Rus imperiyasının Orta Asya değil, yani Avrupa doğran giňejek bolýar. Şu wagtky Osmanlı warty, Osmanlı döwleti diýilýär. Osmanlıda Osmanlı tarapda giňejek bolýar. Hatta Türkiýanyň häzirki Erzurum diýen ýeri var. Belli bir wagt aralygynda Ruslaryň elinde galan, soň izine gaýtaryp alynan, ýa-ni güýji ýetmän soň goýup gaýtmaly bolýar. Ýöne Orta Asyany alýar. Ondan 1 ýyl, 2 ýylyň içinde alanyok. 1836-njy ýyllarda başladan, ýa-ni ekspedisiýa goşadyrnyň içinde adasyndaky hereketleri edilbir 70 ýyllardan soň tamamlanýar şu taýlarda. 70 ýyl boýunça uruş alyp barýar. Ýöne gynançly tarapy Orsun bir imperiýadygyny şular gelse basyp alar ýa ýene näme diýilen düşünjäniň dörejekdigine göz ýetirip bilmändirler. Gynandy, ýene bir gynandyrjy tarapy şu güneçelliğine göz ýetirip bilen oklar. Ony ýaly bir neme var, gynançly waka var. Ýöne 21-nji asyrda näme de bolsa-da maglumaty paýlaşmak, näme etmek çalt bolýar, aňsat kyn däl. Şol nemesi bilen üýtgedip bilýäs bu gidiş nemäni. Ýyldaşymyz 28-i däl, bugün diýe hawa üns beren däldirse, iň soňky neme galýady, onu düzeltmesem. Onu düzelters ýyldaşlar. Şonuň ýaly bir ýagdaý barda. Yani Rus imperiyasy diýen bir hakykat var. Ýöne bunu köp ýurt, esasen Ýewropa ýurtlary görüp bildi, Ukraina görüp bildi, Gürcistan görüp bildi Rusyň imperiýadygyny. Ya şu imperiýadygyna göz ýetirsen, nemäni üýtgedip bolýar. Yani garşy göreşip bolýar. Eger düşünmesen garşy göreşip bilen ok, gynansak-da. Şonuň ýaly biz şu Orslar gelenden bäri şolaryň imperiýadygyna ýa-da bir basyp alyjy güýçlüğüne düşünemez ok. Bir elini geçirenden soňra mine göý beren ok. 30 ýyl bize yalandan garaşsyzlygy ýaşatyp berler. Yani garaşsyz bir döwletdigine inandyryp bilipdirler içindäki adamlar. Yani
içinde bolýan zatlaryň hemmesi edil tersine bolmazna garamazdan garaşsyz mykan diýip ýaşap ýörüz. Şon ýaly ýagdaýlary bar. Yani bu Rus imperiýasynyň bir propaganda nemesi var. Gaty adamlary zäherläp gidipdir. Soň onuň ýanynda da bir kommunizm diýilen düşünjä ýa bolýar. Ýa-ni pikirediň Rus imperiýasy padşahlykdan kommunizme geçýär. Yani imperiýa bolmakdan çykan ok. İmperiýalygyna dowam edýär. Hatta kommunizm ýykylandan soň aýdýar ruslar öz mejlisinde gürleşipdirler. Öz arasynda bu açyk nemede gözleştirseňiz tapman bilirsiniz. Yani neme kommunizm Ruslara göre däl, yani bize göre däl ekeni, bizi köp ýalňyşdyrdy. Biz iň gowsa yani öz usulumuz bilen gideli, yani öňkü usulumuz bilen gideli diýip dowam etdiler we kommunizm ýykylandan soň ilkinji etmeli işleri şu taş döwründäki ýurtları basyp almak boldy. Çeçenstan şonuň içine girýär. O Gürcistan girýär, soň Ukrainada nowat geldi. Ýene sesini çykarmasalar Pribaltika çelli gidip bilýär bu zat. Yani imperiýa nemesi bir keseldir. Esasen bilimsiz, sowatsız bir milletde bolsa hasan beter bolýar. Ýöne sereseňiz nemede Angliýa diýip aýtjak, ýa-ni dogry bolmaýar, Beýik Britaniýa diýip geçýär. Beýik Britaniýada bir nemete imperiýaty, belki häzir hem imperiýa bolmagy mümkin. Ýöne öňkü imperiýalyk demesinden namyşany galmady. Hatta şu wagtky imperiýa görnüşä häzirki 21-nji asyrdaky Rus imperiýasyna da menzana şondan has medeniýetliräk bir görnüşindäti. Yani Orslaryňkyda gazanmak keseli var. Bularynky kesel ýa toprak giňişletmek. Beýik Britaniýa ähli topraklaryndan ýüzöwür, ýa-ni koloniýa hökmünde saklayan topraklaryndan ýüzöwürdi. Hemmesinden hem çykdy. Kanada, Amerika, Avustraliýa, Afrika ýurtlaryny käbir ýerler, Hindistan, Hytaýyň bir bölegi, Maleziýa, ýa-ni Okyanus diýilen tarapda, o taraplary, Täze Zelandiýa, ýani aklynıza gelip biljek dünýäniň hemme ýerinde de bartylar. Ýöne çekilip bildiler özem meclis ýolu bilen, ýa-ni ortak karar bilen bileleşip karar alıp çekilip bildiler. Käbir ýerlerinde garşylyklar görkezildi. Ýöne asıl çekilmesiniň maksady neme däldir? Ýöne şu wagt Taliban Amerikany ýeňdi diýip bir slogan atýarlardy. Ol düýünden başgaça bir zat. Ýa-ni ýeňip ýeňme däl. Amerikanyň edil şu wagt nemeden Owanistandan çykyşy ýaly bu Angliýada wagtynda öz koloniýalaryndan çykdy şol. Ýöne Orsetdäki o kesel 300 ýyldan bäri dowam edip gelýär. Gyňasam ýene täzeden hatta ýa-ni Sowet Soýuzyny küýseýäs diýen ýalyk bir trend döretjek bolýarlar. O trend ýa-ni 21-nji asyra hiçem tutmaýar zat, oňa bilmedim akyllar ýetýärmi ýeten okma. Ya da gapdalyndan bir goşmaçy propaganda ýöredýän olmaklary amakma. Özleri düşünýän olaýmasa, ýöne gawat gelmeýär häzirki ýagdaýa. Şonuň ýaly bir düzgün tertip bar indi. Bolýa çaryba. Sizin düşünjäňiz, pikirleriňizi alala bu arada. Nimeler da kemine şu ortlaryň beýnisinde bir oturan pikir bar, aňyrdan gelýän pikir. Şol özlerini Beýik Pyotr I nesli bizim ata-babamyzyň şu Pyotr I bolan aty beýik adam bolan şonu bir ideal görnüşini bir görkezme etfak görnüşini ýa-ni bir ideolog görnüşini halkyň öňüne, halkyň gözüne öňüne şolar ýaly zat döredipdirler. Ýani onuň aýt islendik Ors milletini görseňiz bizim aňrybyz ata-babamyz Pyotr I ine şonuň şoň ýalyky bir görelli adam diýip
hada ediyorlar. Aslında olar yalda yok. Piotr Pervin'im şol tarihi yadan adamlar has arşa çıkarıp uloldup bir yaptırlar da yani bir tarih okusan Piotr Pervin kim olupdur, näme işler edipdir. Nemme adam göçürme, daşary urtda yaşap, Ýewropada kän wagtlar yaşan Piotr Pervin. Men bu datlary öňräkden bäri gyzyklanýardym şu Piotr Pervin barada. Aslında Romanovlaryň bütün maşgalasy barada nerden gelip çykypdyr, näle başlapdyr. Şu Groznydan bäri gyzyklandym da bolin. Piotr Pervin eden zatlary bir ullokan bir halky üçin hiçat etmänir. Olten ýadyma düşýärmi, sakal murty üçinme nalog alyp gören adam. Ben ýadyma düşýärmi. Yani şolar ýaly bir derek zatlar da eden zatlarym. Ýöne bir halkynyň gözüni açan bir halkynyň bir adajyk bir asodalyga ýa-ni näme göz ýetimini alyp giňer ýaly eden zady daşary urtlardan Ýewropa esasanam Ýewropa döwletlerden getiren ýa-ni medeniýeti bar. Balet diýdi, opera balet diýdi, spektakllar goýulan ýa-ni saat diýdi, muzika diýdi, şolar ýaly teatr açmak, kurmak, sirk ýene ana şolar ýaly uğurlap getiren Ýewropadan Piotr Pervin. Ondan soň başlanýar şol Piotr Pervin köp aslında rus diliniň asly asnowasy 150 ýyl. Şu 150 ýyl bäri rus sözleri köp goşulyp ondan kardyna alınıp goşulyp inni bir dil etdiler. Dil ýasadylar, özüne dil taýýarladylar, alfabet düzdüler. Watandaşlar bilen köpüsi belki bilýändir ýa bilýänem däldir. Şu zatlar barada gyzyklansalar, saçylýar hemme adam. Rus dili göni 150 ýyl. Rus diliniň asnawa ýa-ni düýbüni gurnalaryna 150 ýyl. Onuň ine Kutuzov bilen neme var? Napoleon. Ýa-ni 1810-njy ýyldaky Borodinskaya wayna diýerler. Neşe döwürde ofitserler, ýeneler, orslar, polkovodçylar şular hat ýazyp alyp beripdirler da ýa-ni daşary urtlar bilen gatnaşypdy. Bulan hatlaryny okuyan bolin düşünür ýalylar. Sözleri bulanmajar bir düşünükli alim bolsaňam düşünüp bolar ýalylar. Yani şol sözüniň baýlygynyň, söz baýlygynyň ýoklugynyň alamaty. Onun ýa-ni kultura meselesinde, medeniýet meselesinde de şolar ýaly. Tuvalet zady bolmadyk millet. Yani özlerini şol ene biz Piotr Pervin, Piotr I nesili diýip özlerini ullokan bir ýa-ni öňüne bir ullokan bir visualization näme diýýär? Visual hyýal nemesi. Hyýal. Şon ýaly bir hyýal nemedip döredip bunu nesille geçirip taryhan gözleriçe ýazyp halkynyň şeýdibem halkynyň beýnisine guýupdyrlar da biz beýik Piotr I nesili diýip. Aslında rus diliniň gaty köp sözleri fransuz sözlerine barat. Ýa-ni men şu Fransada da bolup göremde islenlik bir nire barsaňa ýazgylar bar da, köçelerde ýazgylar bar, ýeneler bar. Men aslında fransuz dilini bilemok ýöne ünsürdüm bir hepden şini köp söze öwrenip gaýtdym da. Şu taýda köp sözleri rus sözleri, ýa-ni ruslar şol fransuzlardan alypdyrlar. Onam şonu şu kitaplaryna ýazýar-da Piotr Pervin köp sözleri ruslardan alypdyr. Neme başlan fransuzlardan alypdyr. Köp sözleri. Ne şey diýem rus dili döredýärler. Rus dilini nemeslerden gatkan alýarlar. Hawa Ýewropadan köp alypdyrlar. Ondan köp gatnaşan nemelerem şu fransuzlar bolan Piotr Pervin. Başga Ýewropa döwletleri bilen hem gatnaşan köp wagtyny şolar ýaly saparlarda geçirýän eken Piotr Pervin. Kapitanyň adamlary bilen şu ýerlerden öwrenip, şu ýerlerden jaý talmany öwrenýär. Ona maýdy. Jaýlar gurmany, näil beýik 2 etaş, 3 etaş jaýlar gurmanam şu taýdan öwrenip gaýdýar. Getiribem arhitektorlar var ýa-ni fransuz arhitektorlar.
Şolara çenne getirip ortadan Sankt Petersburg näil gurdy. Görýärsiň gatawadan yer Sankt Petersburg. Ondan kadim şäher ödem. Ähli beýlik şäherlerden ortadan içinde şol kadim şäherler biri. Nijni Novgorod hasap etmende Petersburg gatawadan yer. Onun Finlandiya mı diye şol yerler bizimki deyip. Finlandiya mı? ha Öňe sürýär. o aslında şol Rusların Şwetsiýa bilen Finlandiýanyň arasynda birazcık bir tapma garşylyk nemeleri bar. Sebäbi wagtynda şolary tapma garşylyklar bolup durýar aralaryna. Yerisinde esasen. Indi şu Ors milletinin Rus imperiýasynyň diýip aýdyllar, kawычкаň içinde. Şolaryň özüniň bir ýa-ni göýdüňine getiren bir ideologiýasy bar. Bizim Rus beýik millet özlerini gaty arşa goýupdyrlar. Dünýä ýüzünde de biz ýa beýik millet ýok diýip hasap edýärler. Aslynda ine Romanovlaryň ýa-ni aýdalyp şu Groznydan bäri gaýdýan bolsa da Romanovlaryň başgalasy. Şolaryň içinde Rus milleti ýok diýenýärler. Rus milleti ýok watandaşlar şolaryň anan gelinlerim ine Pyotr I Wolf'un ikinci Wolf'un üçüncü Wolf'un Alexander birinci ikinci üçüncü bulan hemmetinin ayarları başka milletlerden ya Daçanka ya bolmasa Angliçanka ya bolmasa Niyamka şulan hemmeti başka milletlerden yine Yekaterina ikinci yani atlarını Rus atlarını berýärler karanatsa bolanna öýlenenden soň Rus atları berýärler şolary mesela Yekaterina ikinci aslında Rus milleti değil. Aslında Nemis milleti. Onun Pyotr I'nin birinci aýaly Yevdokiýa bolan. Onu soň zatacheniya diýip birgatda da şol sürgüne ýiberilen ýaly diýmek manysyny berýär da zatacheniya. Şo bir ogly bolan adyna da Pyotr goýan. Şol ogly bilen aýalyny zatacheniya urodýar. Manastyrım, женский monastir, ayallar bolýar o taýda, erkekler bolanok, şo taýp urodýar. Öldürmen, ýöne gözüm görmesin diýen urodýar, sebäbi başga birine aşyk bolýar Pyotr I. Oňam adyny ýa-ni Anna öz ady, aslında Anna bolan, olan bir nemis bir etçiniň, ýa-ni misnik diýär orçça. Şo nemäniň et satýan gassap Türkmençe gassabyň gyýdy bolan. Onam şol polkawodets ýa-ni nemede gulluk edip gören Pyotr I'nin elinde şol özüniň çinini beýletmek üçin general ýa ýene bir derece almak üçin ýa bir pasol hökmünde bir ulrak çin almak üçin şol Anna diýilen gyz bilen tanyş edýär. Şonu getirip berýär pasteline Pyotr I. Soňra Pyotr I bilen gatnaşyp nemedip başlaýar, ogruň, dugruň nemedip görüşüp başlaýar. Özüne aşyk edýär Anna. Soň şol sebäplenem iň soňunda da şu Anna öýlenmeli bolýar. Anna öýlenýär da oňa da başga ýa-ni karanatsa bolanda da başga Rus adyny berýärler. Onunam iki sany gyzy bolýar. Anna oňa mady birinji gyzynyň ady Anna, ikinji gyzynyň ady Elizaveta. Onun şol Anna tälle Yelizaveta ikinji gyzy köp ýyllap ýa-ni Russiýa Rus imperiýasyny dowam edýär. Kakasy ölenden soň. Ene şolar ýa şeýdip gidýär, bularň hemmetiniň alad öýlenen ýadrymça çykan nemeleriň hemmeten başga milletlerden. Ene Rus milleti ýogam şataýdy. Şu Romanovlaryň başgalarynda ýok diýip soňky iň soňky padşahy Russiýa imperatory Nikolay II bolan. Onuň aýaly Angliýanyň Victoria ikinci diýip bir kralewasy bolan. Şol Victoriýanyň gyzy. Edil ýadymyň şonok näçinji gyzydygyny ýöne şonuň gyzy ol Victoriýanyň 9 san çagaty bolan şonuň içinde bir tane gyzy haýsy näçinji gyzy ýadymyň şonok moştoň gyzydyr. Ana şol Nikolay ikinciniň aýaly. Ýöne şol Lenin bilen Stalin ýa-ni revolýusiýa edip çolanyny şu Romanovlaryň başgalaryny hemmetini öldürmeli diýenne prikaz berenne Nikolay II gaty umydgar bolupdyr da şu Angliýa bizi kabul eder.
Yani sığınmacı berer, bizi kucağını açar, näme bolsa gudalyk garnaşlygymyz bar. Ne öz agtyklary bolýar-da, 5 san çagasy bolan Nikolay ikincinin bir ogly Aleksey diýip, onuň 5 sanam, 4 sanam gyýdy bolan. Şolong 5-tinem ene atatyle 7 adamyň barynyň janyny alyp, baryny ýanky çagalaryna 5-tinem bir ýere jaý, näme gömüpdirler. Ýanky soň ýadmyşyr 19-njy ýyl, 18-nji ýylda üst açylaryna şol madarlygy açyp, madarlyga däl ýöne tekilläpdirler-de. Mana şu taýda galan tüpleri var. Galyny tüplerinin analiz, DNK analiz edip, ana şondan bilýärler. Şol Romanovlaryň maşgalasynyň çagaty, soňky Nikolay ikinciň çagalary bolup çykýar. Şo dünýäň tüplerini mara ýerlerine goýup analiz edýärler. Ulugydy, kiçigidi, ondan soň gydy, onuň ogly, iň soň körpesem ogly eken Aleksey. Bilemek şol ölen döwürlerine, fikri ýaşlaryna bilen bolan çaga. Iň soňky ogly. Ine şolary ýaly kemine gaty gynanyrjy waka menen ölüme, zulüme garşy adam ýöne çagany öldürmek, çagalary öldürmek wagtça men pikirimçe ýmyslima, men pikirlerimde hiç aýlanmaýar onar ýaly pikir. Gaty gynandım şol çagalarda näme günä bar diýen ýaly. Sürünese bolar şolary öldürmen beýle näme bolýan bolsa ýöne şu zalimlik bilen ölüm mitim gan bilen hökümetiň başyna gelen bolsa şolardan iýdiler da garaşmalar. Ýöne şu Romanovlaryň öz içinde de öz maşgalatynyň arasynda da gan döküşlik bolan. Ol orny ýanky patçalyk tagtyna minjek bolup, bir gecede periwarod edenler bolan şol Romanovlaryň maşgalatynda. Ine şolar ýaly imperiýa özleriçe döreden Kawitçkan içinde aýdýanna ýene de şu imperiýany özleriçe döreden ort milleti soňam buny beýlekliňe beýlisine goýup başlaýarlar. Şu revolýusiýa ýanky Orta Aziýany basyp alýarlar, beýlek respublikalary basyp alýarlar. Gidetde 1920-nji ýyldan soň 21-nji ýyldan soň 24-25-nji ýyllara çenli Orta Aziýany basyp alyp gutarýarlar. Iň soňky basyp alan nimesem respublikadan Türkmenistan hamam şu 24-nji ýylda basyp alýarlar. Ine şondan soň basmaçylyk döwürleri başlaýar. Ine meňim ata-babalarymdan gaty kän adam gyrylypdyr. Gyrypdyrlar sebäbi köpsem ahun bolan soň, molla ahun bolan soň bular gaty bilimli molla ahunlar ekeni. Bulary siz ýaly adamlar biziň gurjak döwletimize päsel berýär. Siziň öwretjek ýanky beýin adamlaryň beýlisini bular bolugsa siziň diniňiz bilen buýdurjak däl. Siziň edýän hereketiniz näde gur diýip bulary isteýän ýap atypdyrlar. Şol ahunlaryň häzirem barmanalyklary. Näme ahunlaryň hemmetiň atlaryna çenli bar şol mollalaryň ahunlaryň galanlarym gaçyp bilenem gaçypdyrlar, maly mülki aýallar çagas çuwa bilen obana geçýärler. Men liçne öz maşgalama arada aýdýanna, ýöne meniňem eger näme bolmadyk bolsa menem Owganistana dogulmaly bolardym. Ýöne Owganistana dogulman, men Türkmenistana dogulýan sebäbi Owganistana geçen bar men ata-babalarymyň hemmesini Garahatda ketel bilen keteller. Şo ýerde aýaly çaga çuwada hemmeti Garahatda ketellerini ölýär şo taýda. Ýöne şu galan bir kan çaga galýa. Ana şolary ýygyny uradýarlar. Size de degmäkä ýygyňyza gidin diýe. Näňki uluja dogany näme bolýar? 13 ýaşynda. Ondan kiçi jigisi 7 ýaşynda. Şu 7 ýaşyndaky gyýjygysyny arkasyna alyp Owganistandan şu murgat derýän boyu bilen dağlardan düzlerden hemme datdan ağaçlaňaç hor geçýärler. Bir hepde de ýygyna gelýärler. Şu näme Baring territoriýasyna bir hepde de ýygyna gelýärler. Kaçyp ana şondan soňam bir baýyň gapysyna soň bir baý diýsem baýam däl bir nämäniň gapysyna bir adamyň gapysyna işleýär, şonuň bir kan toplusy bar eken, şonu bakyp şeýdip günürýär. Şeýdip öýlenibem täzeden ene bir dem şeýdip görýär sandan. Ene şonu aýtjakdym men ene Rus imperiýasynyň görkeden zulümleri ene şolardan ibaret. Aýdyp berilýän natlar ne ol meňe tababalam ölüp gitdiler hemmeten bolýan. Ene şolaň meňe ejemiň gurrun beren natlary ene şolardan ibaret. Nähili zulümler görüpdirler, nähili ejirler çekipdirler adamlar.
Rus imperiyası beýle güýçli bolan bolsa bizim agdymyz dolduryp gurrun ederdik hakykatdan hem güýçli. Ebaby bu dokumental filmleri aýdylan ata-babalan gurrun beren zatlaryň deňeýän bilen deputatyň güýçi. Rus imperiýasynyň eden zatlaryny görseň deputatyň güýçi. Ondan soň ine Ors sämesine tuvalet kurup beren, Ors sämesek ine tok çekip beren. Ine de taşdy görüp görüpsiňe. İslenip döwlet alsaň tok ýokmuş olarda. Bara hemme döwletlerde togum bar, tuvaletim bar. Türkmen tokly tuvaletde oturmada Rus getirip edip bermelmiş onu. Menen şoň taýyna düşünemek ortlaryň aýagyny elini ýalap, şolara başlaýyp bir hyzmat etjek bolup görenler bardy. Şolara men haýran galan, sen ine ataň çeken zulümini nädip sen şeýdip atanak çekip bilýän üstünden. Nädip soň sen şol senin öz düşmanyňa nädip sen gulluk edip bilýän. Nädip sen şoň öňünde başaryp bilýän. Menen şo ýerik düşünemek, şo ýerine. Ebaby menem bir alim däl, ýa-da menem bir akyllar däl. Benim edipsiz ýaly prostoy adam. Ýöne menen göz ýetirip bilýän şu zatlara. Näme üçin ol 2 tane 3 tane üniversite guturanlar göz ýetirip bilen o. Ya göz ýetirip aňyrsına geçýär da bileşdi diýe. Ya bir 5 manat puly çağatyny 5 manat şo ýol bilen çağatyny ekleýär bolsa 5 manat puly diýmek ata-babasynyň mazarynyň üstüne depgilep şo 5 manat şondan ýokary görýär. Men pikirimçe. Ine kemine bir uzagrağam mollum kadiyan bir gurrun molin ine men şeýlere garaýan şu Rus imperiýasyna. Synansagam. Öyle şaryba. Gynançly ýöne jemgyýetiň ýadyndan çykartdyrylypdyr bu. Nädip bolýar? Ýa-ni nädip bolýar diýip sorasy gelýär adamyň. Ýa boluşynyň bir elbetde bir manysy nemesi bar. Düşündirip bolýar, nädip bolýandygyny da ýöne bolmaly däl bu zat. Benim pikirimçe bolmana haky ýok, bolup bilmelen de. Indi bir zat gurrun ýerlerde geçen, häzir Ukrainanyň Lviv şäheri bar ýa. Men ýalňyşrak maýdýan, men ingilisçe nemesinden okawaýdýan da Lviv. Lvov. Lvov mi diýerler? Ha, men ingilisçe şoň üçin soraýyn diýdim. Lvov diýen ýere, ingilisçede Lviv diýerler. Şu nemesi şu taýda ýaşaýanlar hiç haçanam rus dilinde gürläne ökenler. Ýa-ni Sowet döwründe de rus dilinde. Ýa-ni rus dilinde gürleseň hiç kim jogap bermeýän eken, ýüzüňe de seretmeýän ekenler. Ýani bu adamlar öz kimliklerini gorap, saklap galyp bilipdir. Hiç haçanam ýa-ni rus dilinde gürlemendirler, ruslary halamaýan ekenler. Hatta Sowet döwründe bolmagyna garamazdan Ýewropa çalymdaş bir durmuşda ýaşaýan ekenler. Hatta şu güne çeli şoň izini görüp bolýar da. Ýa Ukrainanyň ruslarynyň ýaşaýan ýerleri bardyr. Harkiv diýdi ýa-da şu wagtky Donbas, Donetsk diýilen ýerler bilen Lwowyň nemesini deňeşdirip görseňiz gaty ulu tapawutlar bar. Şoň ýaly gynandyrjy ýagdaý. Buna düşünmesen buların nemesine girip gidiyor. Yani kara güç mü deyip at verele. Bir güç deysen güç eme değil. Yani ullakan bir zatı yok. Kellesi işleyenin karşısında Rusların öňe atýan pikirleri ve edýän hareketler gaty gülkünç. Ine iň berkisi bizim yaramız köp deyip aýdýarlar da. Yani yarağı köpme azmy onam ýene özleri bilýär. Yani yaraların özü entek uçmanka partlaýar da. Şonun ýaly gülkünç, yani edýän zatlar hem gülkünç, düşünjeler hem zaten gülkünçdür. Soňky medeniyet getirdik diýilen bölegi bar bularyň. Indi medeniyet getirmek üçin seretip göräýmeli de şu häzir Orsun girip çykan ýerleriň hemmejesine bir göz aýlasaň medeniyet gelipdirmi gelmändirmi bilip bolýar. Ine Rimlileriň yani Rim imperiýasy bar da 2200-2000 150 ýyl bundan öňki imperiýanyň galdyryp giden izi bar ine. Tualetler hem bar häzir, şu wagtdan bar. O kanalizasiýasy bar.
şäherleriniň nemesi bar, dur, entegem hemme zady bar, ýagny medeniýet ine şoň ýaly bolýar medeniýet getirmek. Entegem dur da şo taýda bilinýär hemme zady ýöne Türkmenistana baryp görseňiz, o medeniýet görüp bilýäňizmi bir ýerinde? Ýok. Men Türkiýanyň owalarynyň hemmesini gezdim diýip aýtmaýyn. Owalaryny gezip gördüm. Owalarda kanalizasiýa bar. Owada bar. Näme üçin bar? Bizde näme üçin ýok? Bizde içere suw ýok. Ýani içere suwuň öýüň içinde akmaýan ýa-da hovliňde akmaýan ýerinde medeniýet bolup bilýärmi? Ýani şähere suw çekmek, şäherde öýüň içinde suw akytmagan bir medeniýet de. Şo zatlarym ýok. Orslaryň bir videolaryny ugradýarlar da ýyldaşlarymyz görýän hakykatdan bir korkunç. Şu aynasından hapalaryny at beripdirler. Edil şu aynanyň düýünde hapalar dur. Tualet ýok, mekteplerini görkezýär, ýene öz ýaşaýan öýlerini görkezýär o taýda. Sygram ýaşamaýar da. Şonuň ýaly ýerleri bar häzir Orsaýdyň içinde. Ýa medeniýet diýip aýdýanlary ine neme bar da? Ýa Ruski mir diýip aýdýarlar ha. Rus dünýäsi ýa-ki onu näme manyda aýdýarlar bilmedim. Ösen belki güýçli, medeniýetli manyda da aýdýan bolup bilerler. Ýöne şu Ruski mir getirjek diýip bir giden adamlary öldürüp şäherler zaýalap görler de şu wagt. 21-nji asyryň edil iň gyzgalanly ýyllarynda edip görler. Indi biz medeniýet getirdik diýip Orta Aziýa getiren medeniýet hem aslında medeniýetsizlik bolmaly. Mir getirdik diýip zulüm getirdiler. Medeniýet getirdik diýip medeniýetsizlik getiren bolmaly. Ben medeniýetiň ýyzyny göremok hiç ýyly. Şu wagtam ýoksa şu wagtam orslaryň kontrolünde ýa-ni bir kısan iti saklaýarlar. Şu it bilen Türkmenistan nemedip dolandyryp durlar. Ýere de ýa-ni näme aýdasym gelýär. Gynançly tarapyny şu ýyldaşlarymyz görüp bilenok. Soňky 30 ýylda da görmedik. Nemede ondan öňkü 100 ýylda da görmendirler. Hatta 100 ýylda 19-njy asyryň ikinji çäreginden başlap orsular eýem Orta Aziýa gelip başlaýarlar. Şo wagt akyl ýetirip bolmaly ýa-ni orsular şo wagt Osmanly döwleti bilen uruşup ýör. Ýewropa bilen uruşup ýör. Fransa bilen, o taýlar bilen hem uruşup ýör ýa-ni hemmekim bilen uruşasy gelýän bir neme. Osmanlı döwletine gidip gelip ýören Orta Aziýadan diňe türkmenler, özbekler hem gidip gelip ýör şo wagt. Kazaklar hem gidip gelip ýör, türkmenler hem gidip gelip ýördiler. Bu zatlary birleri akyl bermeli ýa-ni orsuna häsiýeti şu. Bular bu taýlara gelse parahatçylyk getirmez. Uruş getirer, gan döker diýip bilmeli ýöne diýilmändir diýmek şo ýyllarda da bir döwlet ýa-ni ilgün düşünjesi ýok bolmaly benim pikirimçe. Ýoksa bolsa ine häzir şu wagt 21-nji asyrda döredi de geç bolsa da şo pikir dörep bildi. Orslaryň howpludygyny, orslardan tiz wagtyň içinde uzaklaşmaly. Orslar bize ýa-ni nemedir? Parazitdir. Özüne ziyan berýär, bize iki gat ziyan berýär. Mentem dolu bozup bilmendir. Şu wagt näme de bolsa Türkmenistanyň köp ýerinde, owalarynda da kanalizasiýa bolmasa da bir tualet nemesine ýakyn nemeler bar. Ýa-ni dolu bozup bilmendirler. Çykwan bilerler-de soňky 30 ýylda da sapyrtka ýaly ýapyşmadyk bolsa 30 ýylyň içinde çykyp eýem ikinji nesil ýetişip 3-nji nesil şu wagt neme edip ýördi. Yetişip başladı.
köp zatlar üýtgärdi, ýöne üýtgetmediler. Gynançyl tarapy üýtgetmediler. Ha bunu birileri üýtgetmelän däl. Birileri o ruhsadan bermeliler. Bu zatlaryň hemmesi gazanyp alynýan zatlardyr. Pulam gazanyp alynýandyr. Pulam bir getirip beren o. Iň bärkisi 18 ýaşyndan soňra pul hiç kim beren ok. Onam gazanmaly. Gazanmasaň bolmaýar. Ve şonuň ýaly düşünjäni biz oturtmaly, yerleşdirmeli. Soňra ýyldaşymyz ýazyp duruşdaýda elektrostansiýa Tahta raýonda Bedirkent galasynda rewolýusiýadan öň Cüneyt Han urdy diýip ýazypdyr nämäni. Orta Aziýada birinji elektrostansiýany diýe. Indi ýyldaşymyz gowy atlatdy. Çotaýda bir hereketem bolýardy. Basmaçy hereket diýip at berýärler muňa orslar. Basmaçy hereketi. Pikir et bilýäňizmi? Basmaçy hereket näme diýmek? Sözüň manysyny bilýäňiz. Basmaçy o güýç ulanyp seniň elinden hemme zadyň alyp gidýän manysynda. Ýöne bunu kime berýärler? Osmanlı nemesi yıkılandan soň döwlet ýykylýar, soň Türkiýe Cumhuriyete öwürlýär, soň şu Cumhuriyete geçen döwürlerinde ýa-da geçmezinden öňkü döwürlerinde ýa-da Osmanlı bundan soň ayakta kalmaz diýip karar verilen döwürlerinde Enver Paşa diýip biri bar, Enver Paşa diýip köpüs bilýändir. Şol adam ýa-ni Orta Aziýany Ruslardan arassalamak, halas etmek diýen ýaly bir hereket başladýar. Soňra herekete de köp adam goşulýar hakykatdanam. Indi şu herekete adyna Ruslar basmaçy hereket diýip goýýar. Ýagny basmaçy diýmek şo döwrüň terroristi diýmek. Ýa şo döwürlerde terrorist diýilen söz ýok. Terrorist diýilen söz soňra ulanşa girýär we neme diýär, ýaýraýar. Siýasy bir nemede ýaýraýar. Ýöne şo döwürlerde basmaçy diýmek, terrorist diýmek many neme edilýär özü. Ýani Orta Aziýadan Ruslary kowmak isleýän adamlara terrorist diýerler. Muňa köp adam unandyrýarlar. Türkmenler türkmenlere terrorist diýär. Pikir et bilýäňizmi? Eger şo taýda näme düşünýän bolsa, dogry pikir ortak oýlan bolsa, orslar çykýatsa, orslar gaty gorkan bolmaly. Orta Aziýany gaty kynlyk bilen alýarlar. Esasanam häzirki Türkmenistanyň territoriýasyna gaty köp ýitgiler berip alýarlar. Soňra elden gidermek islemeýär. Soň şoňa garşy dogly her türlü göreş başlady. Neme diýär? O wagtda çeleýän türkmenleriň däp desur diýärse, däp desuruny oturup turuşuny, haçan oturýar, haçan turýar, haçan ýatýar, haçan näme ýer, şo zatlaryna çelle bilenden soň ine şo basmaçy diýen söz orta atýardy. Onu pikirlenseň hem nemeden tap bolmaýar o sözü. Öz-özünden gelmeýär da. Ýa seni tanamaly. Tanandan soň adyny goýýarlar. Gynançyly şunuň ýaly bir tarih bar, bizim bu zatlardan habarymyz ýok. Ýene bir soru, we näme üçin habarymyz ýok? Näme üçin Türkmenistanda jurnalist ýok, näme üçin Türkmenistanda ýazyjy ýok? Bolýa Sowet döwrüne bolman biler diýip el alaly. Ýok, soňky 30 ýylyň içinde näme üçin ýok? Näme üçin ýoklugynyň sebäbi Türkmenistany bir garaşsyzlyk diýen ýaly bir statusy berenden soň Türkmenistany içindäki çykyp biljek milli duýguly adamlardan goramak näme de bolsa da kynlaşjak. Şonuň üçin bular dogly kontrol el almaly. Ýani kellesi aýdaly 5%dan köp işleýän adam gerek däl olar. 5%dan ýa-ni kellen 6% işlese eýýär seni ýok edýärler. Ýok edýärler, onuň ýerine de ine jurnalist diýip adam çykarýarlar. O soň dinleýän adamlar bu jurnalist
problemalardan hiç söz etmeye, demek problema yok dip ulanıp başlaýardy adam. Şoň üçin ulanýarlar. Ýa-ni jurnalist diýen adamlar çıkıp o Türkmenistanda bolýan zatlaryň gurrunu beren oklar. Demek gurrunu bermeýän bolsa da o problema yok diýen ýalyk düşünjäni döredýär. Yani hakykatda şu jurnalistleriň özüne nemeler çykarýardy. Gynansak-da. Şu Orus häzirki 21-nji asyrdaky Orus gizlin imperiýasy mı diýeli, görünmeýän ýa-da kimilerine görünmeýän diýip aýdalar. Sen o görýän adamlar bar. Görmeýänler. Şu wagt bir baram kemine. Ne şu wagt Amerikada bir Sanya is Florida diýip bir browlan blogger ödi. Ullakan образованиятнады yok. Bir Amerika gelip bir plan yerde işlen adam yok. Şu blogger YouTube alıp barya kanalın adı Sanya is Florida. Inni şul önkü Facebook işgari var. Yuri Schwetz diýip ne şol gurunlar şol yank bloggerlar var. Russiýadan göçüp gelen, şu Amerikada ýaşap bilen 15-20 ýyl bäri. Şolaryň näme üçindir aýagyny Amerikany yamanlaýar. Öýde Amerikada ýaşap otur. Şu taýnyň duýduny ýa, şu taýda jaýalyp çağlar mektebe gidip şeýdip ýaşap gören ýurdy. Ýöne aýagyny Amerika biderek Amerika tersatlary diýe ähli zady biderek. Olan pikirçi, ýani blogeriň aýtmyşy boýunça ähli zady biderek Russiýa gowy. Russiýany inni şu taýda sen düşünjäň ýok bolsa, hiç bir many çykarmaýan bolsaň, ýöneköýje logika diýip bir zat bar. Şonuň işletden bilip bolýar. Näme üçin sen bir döwletde migrant bolup ýaşap otursaň, ýöne öz oturan ýurduň şol ya migrant bolup ýaşap oturan ýurduň ýamanlap otursaň, beýle erwet bolsa, gitde o çemodanyňy boşuň alla git. Orset gowy bolsa, dogry dämi? Indi şu taýda şol wapros, şo forog her bir adamda döremelle. Indi şu propagandaň edýän işi. Inni bir 5-6 aýmanyň ýanky kanaly 300 000 adam bolsa, eýýär 1 milyona ýetip barýar-da. Şolar ýaly biderek propaganda ýürüdýän adamlaryň abonaçynyň sany edil bara momentalny ösýär-de. Sebebi yalan söz adamların beýnisine gowy oturýar, tiz oturýar. Ýöne hakykatda beýnisine oturtmak bol birazjyk wagt alýar. Şoň üçin indi ýanky propagandistlaryň yalan informasiýalar çalt ýaýrýar, tiz ýaýrýar. Edil epidemiýa ýaly bir ýokgunç ketel ýaly çalt ýaýrýar. Şoň üçin abonaçynyň sany ene şu ýerden gördüm 1 milyona ýetip barýar. Men diýjek adam ýanky Facebook satın alan adamsy. Şolar şu taýlarda şolar ýaly immigrantları yerli milletlerlerin iminne Russiýadan göçüp gelen immigrantları bloggerları satın alýardy. Pul bilen üçüne diýe bularyň ýaşaýyşyny görsen gaty gowy ýaşaýar bolar. Täbi pul gelip dur. Ýuwaşlyk bilen Amerikany ýamanlap otur. Onu bir erbedirek diýip kanalyny yapjaklar ýöne oňaryp aýlawly sözler bilen aýdýar. Ruslaryň aýlawly poslovitsalar nemeler sözler bar, jargonlary bar, köçe dilleri bar. Şolar bilen aýlap öwrüp aýdýar. Ene Biden diýip aýdylan nokta bidon niýe? Bidon niýmegen bir tuýlan bidon bolýar. Tered okulanyna Biden söz okulanyna Biden diýip okulýardy. Rus harflerle okusaň, inni perioda İngilizce bilmeýän adamlar okanna Biden diýip okajaklar. O bidon niýe aýdýar. Bu neme intellektual tarapdan pes bolan adamlar bir adama ýanky at takmak, lakam goýmak diýen ýalyk nemesi var. Ol jahillikden gelýär. Ýanky IQ-sy ortaça 89 diýip neme diýerlerdi. Şondan gelýär o zatlar. Ýanky şon ýazatlar gülkünç ýa-da aşaklaýjy hökmünde kabul edip bilýärler. Ýanky mysal üçin Oruslar Türkmenistanda ýaşan wagtlarda Sowet döwründe
Ya da hatta şu wagtam Aşgabatda gönü baran diýerler-de. Näme diýmek? Bir at takmak. Ya da Russiýanyň özünde çurka diýýärmişler. Şonuň ýaly kemsidici at takýarlar, eger seniň adyň bir düzgün at bolsa da şonam kemsidici ýaly edip seslendirýärler adyny. Bu nemeden gelýär? Jahillikden, intellektiň pesliginden gelýän zatlar. Yani yönököy bolar bolmaz zatlara gülýändirler käbir adamlar. Ben bir zada üns verdim de şu İngilisleriň gül, yani bir-birini güldürme demesi var. Näme diýerler? Güler ýaly zat da aýdylan wagtda gülýän nemeler var da. Olaryň düşünje guruluşyna seredýän has üýtgeşikde. Soň men pikirlenýän, biz Türkmenistanda näme zatlara gülýätik? Pikirlenýän soň şu wagt gülýän zatlaryňa gülesin gelýär. Şonuň ýaly bir ýagdaýda orsaýa demedi şoň ýaly. Sebäbi Doğru. o gaty izdan gelýär, düşünje guruluşymyz hem ýalňyş. Ýetenem o köp zatlara aňyrsına bärsine düşünüp bilemiz o. Ýaly bir neme iza alypdyr, şonu hakykatdan boyun almak gerek. Ya o şu meňem aýdyp geçeýin şu Kitanda da ýatladym. Ene yankı propagandistler var, jurnalistler var, ya bloggerlar var. Şolong diýen zatlaryň hemme zady dogrudur diýip şolar abuna bolup şolong diýen zatlaryny anan goturmalylar. Sebebi ýa-da aýtdym analiz etmäni öwrenmeli. Şoň diýen zady hakykatdan hem dogrymy ýalanmy? Her bir agdynan çykan zady jurnalist bolsa şo dogruny aýdýandyr diýmek bir dogry zat. Wala birinciden, ikinciden hem yankı boyjak diýen kitabym var, iki tane. Şo kitaby watandaşlarymyz hukman okap görüň, rus dilini bilýänler bar bolsa araňyzda gaty köp many çykararsyňyz. Şonu aýdanydim kemine. Umuman kıyın bir ýagdaýda, milletimiz kıyın ýagdaýda. Bundan Yavaş düşünürler. iki ýolu var. İki ýoluň hem soňunda gowluk var ýöne ýa-ni biri beleksinden has gowy da eger edip bolsa hemmekim üçin. Yani şu wagt ýurda gitmelidirs hemmemiz. Türkiýede de görüp dursunuz ýagdaýlar biz näçe aýtdyk da ýa-ni bir ýyl öňünden aýdyp gelýäs Türkiýanyň ýagdaýy şunu ýaly boljak diýip. Entek bundan hem has kıyınlaşacak. Yani inansanız, inanmasanız, inansanız hazırdan alada dersiniz, inanmasanız hem yaşap görürsünüz. O tapawuty ýok. Biz şoňa göre taýýarlyklarymyzy özümüz üçin gördük. Demek men görmeli. Yani aýtjak bolýarym hemmemiz Türkmenistanyň içine gitmelidir. Şo niýetde bolmalydyr. O tiz wagtda gitmelidir. Sözem biz şu wagt Türkmenistanyň içinde gerek, yani daşynda gerek däl. Bizim yani ýollaryň açylmagynyň nemesini edýäsde, yani spekulyasiýasyny alyp barýas her türlü görnüşde bizim bilýän açyk görnüşler var, ýapyk görnüşler var. Onu emmesini görkezip edip bolanok, yani spekülyasiýalaryň edilýändigini düşünmelisinizdir. Gowy zatdyr bunu etmelidir birileri kimem bolsa. Ýöne biz ýurda barmaly hemmemiz ýurdun içine ýuwaşlyk bilen bolsa da ýa-ni 2,5 ýyl almadylar. O bahana bu bahana indi bahanalar azalýa gitdikçe ve ýa-ni nemäniň daşyna çykyp barýardy aklym edilýän ýa-ni ýoluň ýapyklygy aklyň daşyna çykyp barýanlygy üçin adamlar hem garşylyk görkezýär. Şonuň ýaly eger Türkiýede galmana dowam etsek pikir edin Türkiýanyň ýagdaýy Türkmenistanyňça bolarmy bolmazmy onu öňünden aýdyp bolmaýar ýöne şu wagt gidiş tarapy var. Gidiş tarapy belli. Indi şoňa göre taýýarlykly bolmaly gidiş tarapyna. Eger taýýarlykly bolmasaňyz boljak zat şu. Türkmenistanyň içinde kıyın ýagdaýda näme de bolsa da daşdöreňiz, garyndaşlaryňyz o bu var.
söz hakkına iyi olup bilýäňiz de isleseňiz. Ýöne Türkiýede Türkiýanyň ýa-da Türkmenistanyňka meňzeşräk ýa ýakynlaşyp başlan wagty siz eýýäm ikinji adam, ýa watandaşy däl bu taýyny. Watandaşy bolmanlygyňyz üçin hem kynlaşjak, talap etmek isleseňiz hem etseňiz hem netije berjek däldir. Ýa Türkmenistanyň içinde etjek talaplaryňyz, hereketleriniz netije berjekdir. Ýa şo zatlar möhümdir. Ýöne Türkmenistana gitmezden öň biz hemme zady gawat getirip bildik diýip o düşünýäs. 2 ýylyň dowamında biz şu Orsun edýän oýuny bu zatlaryň hemmesi şonu düşündirmekçi bolup bu zatlaryň hemmesi plan boýunça taýýarlandy. Edildi. Şu wagtdan plan boýunça alınıp barylýar. Ve bu zatlar adamları da gaty çoňgur pikirlenme sebäp bolýar. Hakykatdan hem biz ýeldeşlerimizi uzakdan ýakyndan syn edýäs. Bu zatlar pikirlendirýär adamy bir sessiz burça geçip oturup o yani kısaçın tutar ýalyk derece getirýär da gelde dogry duram. Şonuň ýaly pikirlenmesem bu zatlar akly ýetirmem bolanam. Bolýan zatlara. Yani biz bu zatlaryň köpüsinden geçdik ýa. Ýa-ni ýurda ýoluň açylyp başlamagy bilen bizim düşündirmek islen ýa planymyz, proyektimiz gawat geldi. Bundan soň hasam çuňurlaşjakdyr. Ve hemme zat gowy boljakdyr ýeldeşler. Yani düşünseňiz gowy bolýar, düşünmeseňiz ýa azlaşan neme ýalyk da ýa tokoyun içinde azlaşan adam çaresiz bolýandyr. Çaresiz bolmagam iň erwet zatdyr dünýäde. Iň erwet zat çaresizlikdir. Ýa-ni o bir eliň gopany, aýagyň gopandan hem beterdir o zat. Çaresizlik. Ýa-ni ölmekden hem beterdir. Ölmek nähili zatdan biz bilemizok ýöne. Düşündirmek maksady bilen aýdýar. Şonuň ýaly tarapdan seyretmeli ýeldeşler. Ýoksa köp zat ýitirip bilýäs. Ýa, dogry aýtýaň, kemine. Çaresiz galan wagtyňam şol çykalga ýok diýip kelleň tutup oturmalylar. Şol çykalgany gözlejek, tapjak bolmaly. Täbi adama nämçin beýin berilipdir. Biz haýwana nämçin tapawutly. Biz beýnimizi işledip bilýäs. Şol adamyň meselem 4 tarapy bar bolsa, şol bir tarapy ýapyk öňe böwet bar bolsa, sen bir çaresiz galym diýip gapdaryndaky 3 tany çykalgany görmeýän bolsaň, ol öne şol adamlaryň çykalgasyz ýa-ni adamlaryň pikir edip bilme ukuyunyň ýokdugyny aňladýar. Şu 3 tany tarapy görmeli sen. Bir tarapyň ýapyk bolan bilen hem 3 tany çykalgan bar sen. Ýok 2 tany ýapyk bolsa, 3 tany ýapyk bolsa sen bir tany çykalgan var. Şu zatlardan, şu yerlerden çykalyp gözlemeli. Şu pikir etmäni adam beýnisi näçe köp işletdigiçe de şonça nahoççy bolýar. Nahoççy diýmek ugur tapycı bolýar. Ugur tapyp bilýän, pikir edip bilýän, logika включать edip bilýän. Nädende näme bolup bilýär. Pozitiv taraplary haýsy, negativ taraplary haýsy, şonu ölçerip söküp ölçerip düzüp bilýän. Şol ýa propagandistlaň ýa bolmasa jurnalistlaň diýip oturan zatlaryň hemmesi dogry edip pikir etmän watandaşlar. Bir azajyk üns berip başlarsyňyz, diňläp başlarsyňyz, ene şu Türkmen halkyň sesi kanaly bar. Ene şunu köprak diňlärsiňiz bolýym. Hemme zat puzzle'lar ýa ýerlerine girip başlar. Yüzley dinleyenler var olsa da men şolara çoňur dinleýän diýip maslahat beresim bilýär. Yüzley dinleýänlere birim abone bolun. Köp zat öwrenörsiňiz şu halkyň sesi kanalyna abone bolsaňyz gaty köp zat öwrenörsiňiz. Ene şo ýerde akyl bardyr watandaşlar. Başga ýerlerde men akyl görmedim. Sebäbi şu siziň kanalyňyza goşulmakamam. Halmara bilenim, zapara bilenim gürleşmeýänkam köp inswerýädim. Iň soňunda akylyň nirde bardygyny saýlap aldym da şondan soň boşuldum. Şondan soň İnglisçe diýer stick together. Ýa-ni Birlikde hareket etmek. Aýryşmadan şu stick together, şu berk ýapyşyp durmaly, bir diýen bolmaly adam, ýa-ni
bir zat taýlap aldymy, şol öňüne bir maksat goýdumy, şo maksadyna ýetýänçe hiç ýa-da ýol bolmaly. Ýydyňa da bakmaly, hiç öňe gitmeli. Şonda ýeňiş bar, şo taýda ýeňiş bar. Ýöl maksadyna ýetmäni başarmaly. Şo bir maksadyna ýetdiňmi, ikinji maksat goýmaly, üçünji maksat goýmaly. Ine biziň ene Türkmenistan döretmekde de ene men şol maslahat berýän, hemme biziň dinleýijilerimize ýa-ni Türkmenistanlamada, watandaşlamada şol bir maksat goýdum, men işte Türkmenistan döretmeli. Şo bu tordy, başga eýlak ýetmeden, beýlak ýetsen, haýy tarap ýetsen, şol sen maksadyna ýetäýmeli, Türkmenistan düzmelimi, döretmeli. Bu tordy, başga urun bolmaly, ikinji variant bolmaly. Men şeýle pikir edýän. Nonum abuna bolun, ýadylyň, ähli bolýan gepleşik, her bir gepleşik diýen bolup durýar. Şo halkyň sesi kanalyna, şu gepleşikleri tapdyrmaň, dinleň. Şu 100 sany aýdylan zat bolsa, şonuň birisini alyp galsaňyzam, siziň gödýetiňiz giňap başlar watandaşlar. 100 sany aýdylan zatyň bir sanyny alyp galsaňyzam. Şeý dip başlaýanlar, hemme zat ýanky ýuwaş batgança gidýär. Hemme zat birden alyp bilmersiňiz, belki ilkinjiýek dinleýän adamlar ýöne köpden we dinläp berenler näme bilýärler. Ýöne şo aýdylan zatlaň 10% alyp galsaňyzam, sizde ýa bir giden agryňyzda dron bir agryňa oklap oturan hadynaň ýalyk bolýar. Ýanky bilim tarapdanam, gödýetim tarapdanam, ýanky faktlar tarapdanam, material tarapdanam, etlenlik tarapyndan agryňa atyp oturan bir hadynaň ýalyk bolýar. Şonu köpürek dinleyen diyecek bolýan watandaşlara. Onda öyle çara demlesem bor. Bir saat oldu. Bolly. Neme daýyl. Ýyleşler sağ bolun köp. Sizem zatlara ýanky öz başlyk hereket edip bilersiňiz. Ýa-da bir etmek isleýän zatyňyz bardyr. Ekran ulanyp bilýäňiz. Bu ekran hemme ýanky pikirler üçin şu taýda aýdylýan pikirler pikir etmäň ýa biziň öz kellämizdekilerdir diýip köp adamlar bilen gurrun edýäs, maslahatlaşýas, ýygnaklar geçirýäs. Şo zatlaryň netijesinde orta çykýan zatlar bu. O giýje ýatyp düş görüp gurrun herýän ýalyk däldir. Bu zatlaryň hemmesinin arkasynda zähmet bardyr. Adamlar 3 saat, 4 saat Zoom'un başından ayrılman oturup gurrun edip şu zatlary orta atýandyr. Bizem şo ýerlerden düşünjämizi ösdürýäs. Şonuň üçin näme etmelisinizdir? Gatnaşmalysyňyzdyr, dinlemelisinizdir. Gelben bilersiňiz, hatta biziň ýanky hemme kime deň boljak şekilde hepde iki gezek ýygnaklar geçýäs. O isleýän nemede gatnaşyp bilýärler. Ýa 1,5 ýyldan bäri açyk ýa çaýhana diýip belki aýdýarlar, eşitýänsinizdir. Şo taýda alınıp barylýar. Adamlara gürledip ýanky pikir aýtmagyny öwrenjek bolsaňyz oba gelip bilersiňiz. Her türlü pikir bar. Açysan pikiriňi dinleýän ýerine şo çaýhana. Her kim öz pikirini oklap bilýär, esasy adamyň öz pikirini orta oklap bilmek. Hemme pikir däl, ýanky radikal pikirler dinlenden okunaýdy. Han demokrati diýip görenlerim bolýar. Radikal pikirlere kän bir ýeri ýok, ýeşler köp ýerde de ýeri ýokdur. Aklyň bolan ýerinde radikal pikirler ýeri ýokdur. Bolýar, onda sağ olun ýeşler, ola çary sağ olun köp. Sağ olun watandaşlar. Böyle sana da sağ ol kemine. Çağıran için.